Muhafere öyle prosla gülmem olyam. Aliani neler edem? Aliani neler edem? Like koydum ben de. Like yapgano mu? Like koyman da gerek. Gülüş bolağız mı? Gelin, ecemin koynaklarını tayinladın mı? Buların baniyse de kapalanı yok koyaydı. Kovmecemin yağdayları. Kork bilin vazını. Cigim, ecemin yağdayın sen menden soramalı hele. Git de bar da gör de. İyiler baniysen ağzından kaydan ok, on al kefelliler vaka. İkiniz neyme gülüşüp otursunuz? Mün sanak ecen mami. Bol ya, neyme tölü gerek, neyme dermanına geçtik cigim barca tapar yudun, orkadık gittin ha. Doğan arnaşlardan, ton yaskı sizin bolşunuzdan, utanın. Ağay biz utanır ya, zat edemiz okky canlığın. Bizim yağdayımız özün görüp dursun ha, biz zordan özümüz eklep berse, sen sevda edýäňa, sen pulla, sen berber de, ondan biz gidip görüp gaýtdyk ha, gurulu da senin bir zatlar. Tamam şu aracık elim yok qaraklayıyor menem yok. Ulan oklayım. Ecem can, çağalangdan peyda bolmatda sana. Ecemin kadimi kulak halkası var, bilýärmi Gyzyl Gaşly? Bar şon tap. Satça kolýanmy? Men gowy gazylça bilýän gymmat alýan, salgysyn bereýinmi? Şeýitmel bolýasa dagam. Ecem canın kulak halkasygyna önümiz galaydylar. Kime Gyzylçy? Laçyn hajiny bilýäňiz da çary, sende Laçyn hajiň nomer bara. Şonda onuňa SMS et bom nomeryny. Gaty gymmat alýandyr gowşal, şoňa sata. Kaka siz yasap biliyorsunuz mu? Yasap bilen. Siz näme yasatyňyz elenokmy? Ben yasasmalıyım. Bolundan mı? Bilece yasalyň. İşte paylaşayım da. Paylaşalyň. İlki bilene bilece gazalyň. Men içine ot bereyim. Soň her reňe bedirel içine su goýsaňyz taýýar bolar. Boldy, indi. Soň içine näme etmeliyiz gyýdym? Şaýda garaşyň bir oradan uýýar. Aha. Indi ne kadar koysan? Aha. Indi Aliya sen koy oğlum. Koyun. Aha, koydunuz. Aha. Koydunuz mu? Bunun adından diye kaka. Bizim yasanımızı koldancık diysek kolya. Sılacak. Uladımlarım yasap yeme. Hava. Uladımın yasayan has ulu olya. İçinde de köp su olya. Usan hodan neler etmeli. Hadır kakınlığına ayttı. Karasın her şeyden getirin. Şu wagtda çenni Allah'dan gelen her bir wagtda şükür edip yaşadym, şükür edip yaşaýanym. Ýöne arasynda bir hyl bolýan narajul içimde bir boşluk baýaly. Töweregimdekiler bilen guruluşasym gelmän, daşaryk çykasym gelmän, öýden çykasym gelmän. Töweregimdekiler hem kän gurula berse onlara da gaharym gelip. Bir hyly bir zat boğýan ýaly. Ondan yüzerlik tutup diýenden gidemma zäge suwa düşdi diýenler amma etýän emmesin ýöne haýır tapamaz mene. Taquda urwara men kän bolýan şolar ýaly. Gecede gatken tiskinip turup oňa da gaharym gelýär. Ýa-ni bir uqa giden artyndan bir tiskinip zyňylyp durýan bolýan. Oňa da gaterwet erwet bolýan oňa. Ondan wagt dinleýän. Taquda urlara kän wagt dinleýän. Wagt dinlesem gönü boqurdagymda olup men aglap goýan. Kur'an dinleýän. Ondan birazajyk bir köşeşen ýaly, bir hyl gowy ýaly ýöne ýene de
yine de şu önkü ýagdaýlar gaýtalanýar. Men özüm geň görýän men şu günler bir gaýly. Näçe bat beşigmem diye görünen ok, ya bir yarag okmy ya her hili bir bir TikTok'da çıkan ok ya da bir goşgy ya bir wakada aýdan ok da hiç zat baharda atdan elim soğuk. Şeyle bir gavat bir şeyle bir özüm egrenýänler ay. Yat geçti. Uzaklı gün TikTok gördüm. Ertiri iş, yer turmalı. Kän urlayan çat. Men sana tabin bolmayan düşündüňmi? TikTok'a az girdiydim. Erwesat masakat berem okmy? Düşündürüp bildim öýdä. Like, komentariy, repost. Sen adam bolanmarsan akyllansan bolardyň. Özüňizi kösäp TikTok'a köp wagt görmek gerekken. Gowdatlar meşgullanyň. Kitap oka, TV-gata çykyň. Maşgalaga bilen owadan şäher aýlanyň. Durunni, işe gitmeli. Akılsız kömelek. Şoň jaňa dükürüni kurtsa şullukda şu ýokmy? Özüni ýerden ýemişleýär şoň. Alo. Nerede? Ma karoç elektrik gerek. Uradyp beräýde öýe. Toň işlän o. Telefonum zaryada goýup bilem o. Böyle. Uradanmy? Çağırdı mı? Gel o mu? Salam. Elektrik gerek dediler. Hawa. Gelin geçin. Normal. Toklary işlänok bir ýanta bir ýananok. Ya Sowet yananok mu? Hawa. Yol başıp yanlar yananı. Yol konuranma bunlar yalap deyapti. Ne kârım? Gelecek teret çırağı teret. Men sana telefonumu çıras diýmedim. Ýokardaky çyran ýakyp ber diýdim. Bak şekere babam karış. Innem çyran ýakdyň agul çyrany. Näme işläp ýörsiň sen? Ussamy ýa näme başga bir zatmy? Bağış şekere men bilmän etdim bolýa düzetçiler karış. Üçüncü ýynym ýapgan emmi zat düzelýär. Üçüncüyün basma hiç saat gerek, ikinciyem gerek, üçüncüyem ödüm burada dedim. Çık pati putuyun Allah gayrat et, çık öydün. Bağır da bulomu car ettin, telefon yak gördün, gül çıran yaktın. Gerek ödüm eder. Canım kelip, şun ýalar ýa. Garaşaýlar şu üçüncü ýakayyn emmi zat. Basma. Hiç sap bolmadyk gal bolýar. Basma. Ýatyklaryny nakal diýe basaly.